Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Arslan ildeş, Bahar ildeş sizem hoş geldiňiz. Ildeşler, adatdakysy, adatdaky kanunlar, hak-hukuk, konstitusiýa gepleşigimize dowam edýäs. Ýöne bilşiňiz ýaly kanunlara geçmeden öň bir sorag bilen başlaýas. Ýene şu soragymyz bu gün. Türkmenistan ine bize gepleşigimizde birnäçe gezek aýdyp geçdik. Ine adamlar we raýatlar. Bu adam kim, raýat kim diýen soragy e, orta goýduk bu gün. Ine e, şu adamlar we raýatlar hakynda bir çuňňur gepleşik edýäs diýip e, birnäçe gezek aýdyp geçdik. Ine şu hakynda bir gepleşigimiz, e, soragymyz. Hmm, adamlar kim we raýatlar kim? Ýöne e, Bir sany maddany alýas, bu gün otuzynjy madda şu hakynda, şu adamlar we raýatlar ikisem şu maddanyň içinde bar. Şunuň üçin şu maddany saýlap aldyk. Şu hakynda gepleşik ederis. Ýöne gepleşige başlamazdan öň bir ine düýn Halmyrat aga Ogulnur Çaryýewa Geldi Geldi Kärizow ildeşimizi gutlap geçdiler. Ýeňişini gutladylar. Menem öz adymdan şu gün şu pursatdan faýdalanyp Geldi Kärizow ildeşimizi we maşgalasyny öz adymdan gutlaýan, ýeňişi bilen gutlaýan. Ine bärde halkyň ýeňişi dedi. Men şuňa köp-köp sag bolsun aýdýan. Şu ýerde ýene subut etdi. Hakyňy soňuna çenli näme etseň, näme diýerler, dobиться etseňmi, men türkmençesini tapyp bilemok şu sözüň. Şuny gazanyp bolýar eken. Şuny şuny subut edip görkezdi. Şunuň üçin köp-köp sag bolsun aýdýan. Birnäçe kommentariýalaryny okadym şu ýerde. Şu ýerde ýazylan bir ildeşlerimiz ýazan-da. Sen öz özüň hakyň üçin, özüň puluň üçin göreşdiň. Näme üçin iliň, ýagny halkymyzyň haky üçin göreşmediň diýip ýazan. Her kim öz haky üçin göreşmeli. Sen hiç kim hiç kime birine göreşip hakyny alyp bermegi hiç kimiň borjy däl. Ine şu ýerde Geldi Kärizow ildeşimiz öz haky üçin göreşdi we gazandy, ýeňiş gazandy. Şunuň üçin aýtjak bolanym soňuna çenli göreşseň gazanyp bolýar eken. Şuny görkezdi, şuny subut etdi. Şunuň üçin hem gutlaýan ýeňişini ýa öz adymdan gutlaýan. Söz aljagyňyz bar bolsa. Hawa, esenlikler ildeşler, Umyda hanym, sag boluň çagyranyňyz üçin, Bahar hanym. Hawa, menem neme, i gördüm şony Geldi Kärizowyň ýaňky nemesini. Başlarda köp diňledimem Geldi Kärizowyň zatlaryny, eden çykyşlaryny, alyp baran göreşlerini zadyndan biraz habarym bar diýsemem ýalňyş bolmady. Bu taýda nemeni sud edip görkezdi-de, şu nähili mysal üçin Tarakan otdel mene görkezýär nemeni. Hökümet bular güýçli bular, bular neme etseň göreşmeli däl, bulaň garşysyna çykmaly däl diýip gorky propagandasyny salyp ýören Tarakan otdel bardy. Ine ynha bize-de aýdýarlar-da näme etdiňiz zat diýip meni sud edip görkezdi şo ýaşuly. O sag bolsun diýen ýeri-de bar-da neme bu meniň ýeňişim däl halkymyzyň ýeňişi diýip şu sözi aýdany üçin has-da bir begendim diýsemem bolady. Görelde bolany üçin köp-köp sag bolsun. Geldi Kärizow gutlaýan maşgalasyny, özi bilen bilenmesini sag bolsunlar edip edip görkezeni üçin bu işleri. Şuny goşaýyn dedim menem öz adymdan. Ýa, dogry aýyp geçdiňiz. Ýani näme edýäňiz diýerlere ine şu subut ine, subutnamasy. Ine şu hakyňy sorap soňuna çenli göreşseň gazanyp bolýar eken. Şimdi häzir şu ýerde şu ýaňa adam kim, raýat kim diýip sorap goýduk. Halk ýakynda halk maslahaty bolup geçdi Türkmenistanda. Şu ýerde, ine şu ýerde hazir wideosy goýuljak. Şuny diňläp. Şunuň üstünde subutnamasy bar şurada, şunuň üstünde soň gürrüňdeşlik ederis. Soragyň jogapyny taparys. Çekjekdigiňize hem-de Berkarar Watanymyzyň ösüşlerine mynasyp goşant goşjakdygyňyza berk ynanýaryn. Hormatly adamlar! Hormatly Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Prezidiumynyň agzalary! Biz şu gün tertibine girizilen meselelere seretdik. Şeýle hem birnäçe soraglary ara alyp maslahatlaşdyk. Men siziň her biriňize alyp baran işleriňizde hem uly üstünlikleri tüýs ýürekden arzuw edýärin. Ine ildeşler, neşirde dikkatyňyzy çeken bir zat barmy? Meniň neşirde dikkatymy çekdi. Näme dikkatymy çekdi? Neşirde ýerinden kalkyp goşa dyrnak içinde mejlis başkany diýýär özüne. Şurada adamlara şunuň ýaly edip, e, näme, zalda oturanlar elini şunuň ýaly edip, hormatly adamlar diýýär. Ine indi şurada sorak. Şu zalda oturan adamlar bolsa, Türkmenistanyň ýaşaýjylaryna raýatlar diýip ýüzlenýärler. Näme üçin bu zalda oturanlara hormatly adamlar diýip ýüzlenýär? Ýagny ine şu ýerde soragymyz adam kim, raýat kim onda? Näme üçin konstitusiýada, kanunlarda, maddalarda adamlar we raýatlar diýip ýazylan? Şu sorak deşler. Arslan. Umide hanym. Söz berin. Şu nemede öňem öňki gepleşiklerimizi diňleýän bolsaňyz ildeşler, şu taýda 25-den 65-e çenli adamlar we raýatlar diýip bir madda geçerdi. Maddalar 40 madda. Indi şu taýda biz şu gepleşigimizde öňki saparkilerde diýemdik-de bular hazir raýat diýen sözi erbet söz däl. Bir şu Türkmenistanda doglan adamlara ýaňky raýaty diýip aýdylar diýen bir özlerini aklamak üçin şoň ýaly sözler ulanar diýdik. We adam diýmek hem daşdan gelen ýaňky adamlara adam diýilýär diýen şoň ýaly bir düşünje ortaya koýup bular garşymyza çykar diýip pikir edendik. Oňa galmady elbetde. Bu taýda men şu Gurbangulynyň özi häzir adamlar diýip söz ulan otyrdy. Bu taýda çykarmaly netijemiz ildeşler şu konstitusiýasynda hem ýa özleriniň ýazan konstitusiýasynda da ýaňky neme diýerde aýrymçylyk bar adam diýip serediň şu häzirki hök neme häkimiýetde goşadyrna içinde işlemeye gelen adamlaryň häkim bolanlar şularyň şulara adam diýen ekenler galan 5 million halkada ýaňky bular raýat diýen ekenler sürü diýen ekenler bu taýda Ýaňky Gurbangulynyň özi öz dili bilen subut etdi-de, bärde nämeni subut edip oturan diýseňiz, bir ilki bilen aýrymçylygy subut edip oturan, ondan soň äsgermezlik edip oturan, halky ikiye bölüp oturan, gruplara bölüp oturan diýeýin-de, şoňa dogry geledi-de. Garaz, özleri şu taýda jenaýat edip oturan, esgermezlik edip oturan, konstitusion gurluşyň ýykykdygyny özleri ýene bir gezek subut edip oturan diýen ýerlere çenli gelip bilýäs ildeşler. Öňe adam diýip daşdan gelenlere diýip oturan bolsa, indi bulara näme üçin adam diýip otyr? Men şu taýdakilere bu wideony biraz izledim-de men muny öň. Ýakynrakda. Şonda sanaýantymda şu taýda bir 150 mi 160 my şuň ýalyrak bir adam oturanda şu ýerde mene şular. Soň şo taýda geçen sözler bardy. Diňleýän wagtyňyz dolysy öňüňizden çykan bolsa, şu taýdaky sözler ulanadan sözleri bar. Neme diýip, ýaňky ilki bilen başlaýan sözi Milli lider diýip başlady. Milli liderligini kim Halmyrat aga aýdyp geçdi öň. Yzyndanam bolsa ýaňky Gurbanguly Berdimuhamedow diýip geçedi-de. Soň bu taýdaky ýene geçen sözler ýaňky şuň ýaly sözler bardy. Halkyň didi ýaňky 2024-den 52-nji ýyla çenli didi o işleri bilim strukturasyndaky ýa başga ýaňky şonuň ýaly ýerlerinde hemme ýerinde didi strategiçeskiý didi nemeleri maksatlary bar ýene nämeleri bar zatlary bar diýip geçediler-de. Yzyndanam ýaňky näme diýdi, ýagny Gurbangulynyň özüniň aýdan sözleri bar, eşidendiriňiz dilleşler. Janyňyz bilen zähmet çekmeye diýdi, ynanýaryn diýdi. Ondan soň Halk Maslahatynyň diýdi, prezidiumynyň agzalary diýýär diýdi ýaňkylara, serediň. Ondan soňra bu ýaňky adamlaryň diýdi, näme diýdi, Arkadag şäheriniň diýdi, nemesi bar. Adamlar üçin diýeme, obşim şo ýeriniň ýaşaýjylary üçin diýdi, 24-den 52-nji ýyl aralykda şo ýerdäki Arkadag şäheriniň diýdi, hem kämilleşdirmeye, hem ýenem näme etmeye, garaz şoň ýaly sözler ulanyp geçdi-de. Berden çykarmaly netijelerimiz bizleriň ildeşler. Bular serediň, ilki bilen-ä özlerine gowy bir aýry halkdan aýry şäher gurupdyrlar. Halky bolsa palçykly köçelerde ýaşadyp ýörler. 52-nji ýyla çenli hem ýaňky Arkadag şäherinde özleri arkaýyn ýaşamak üçin garaz hemme udobstwasyny, hemme zadyny oňar otyrlar-da. Kimiň puluna edip otyrlar? Elbetde halkyň puluna edip otyrlar-da. Häzirlikçe şuny goşaýyn Umyda hanym. Hawa, dogry aýtdyň. Men şu bunuň şu suratyň arka ýene bir başga tarapyny näme düşündirjek boldum. Aýdyp berjek boldum. Ine şu ýerde hazir hormatly adamlar diýip ýüzlendi. Bolýar. Eger seniň şu adamlar hormatly bolsa, adam bolsa birinjiden, sen bu adamlara hiç hormatyň bar bolsa eger, näme üçin bulary dik duruzyp elinde depder bilen ýazdyryp otyrsyň birinjiden? Hormatly diýen bolsaň eger. Bu adamlaryň özüne eger hormaty bar bolsa, näme üçin bularyň öňünde bükülip elini öpýärler? Eger hormaty bar bolsa özüne, şunuň ýaly edermi adam? Özüne adam diýen bir jandar, ýagny janly gidip biriniň elini öpermi? Ine şu ýerde şuň ýaly nämeler çykýardy, düşünjeler. Soňam näme üçin ýagny dik duruzyp ýagny elinde žurnal tutup ýazdyrýarlar. Häzirki ine 21-nji asyrda tehnologiýanyň ösen döwründe nämä gerek bu zatlar? Dogrudanam hormatly dep adamlary hormatlaýan bolsaň, goşa dyrnak içinde koneşno sen adamlary esgermeýäň. Sen adamlara raýat dep ýüzlenýäň. Ýöne bir deş-töweregiňdäki birnäçe adamlara ýaşaýjylara adam dep ýüzlenýäň. Näme üçin başga Türkmenistanyň başga ýaşaýjylaryna raýat diýýäňiz, ýöne ýanyňdaky birnäçe adamlara hormatly adamlar dep ýüzlenýäň? Hemmämizem kanun boýunça hemmämizem bir ýani Türkmenistanyň ýaşaýjysyna hemmämizem adam dälmi? Ýöne näme üçin aýyrýaň? Ine, birnäçe soraklar çykýar şu ýerde. Bahar hanyma söz berin. Salam hanymlar, begler. Men şu ilki bele ilki bilen e, Geldi Karyýewi tüýs ýüregim bilen gutlaýan maşgalasyny, dost ýaranlaryny, ähli şoňa goldaw beren arkadaşlaryny hemmesini gazanjy bilen, ýeňişi bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Ýene-de dowamy gelsin. Ine Geldi beg diýip aýdylsa indi bolýa. Sebäbi hakyny talap etdi, aldy, gorkmady, çekinmedi, pes etmedi. Berekella diýen beýle ýurtdaşyma men guwanýan, sonsuz guwanýan. Ine bu indi Gurbanguly Berdimuhamedowa gelsek, goşa kelle, näme diýer, goşa kelle jenaýatçy toparlar, ogly özi Oturan adamlara adamlar diýip ýüzlenýäni hemmesini eline alyp goýanyny iki eplenip eňilip gül berip elini öpüp geplär geplemezden maňkalap oňa aýdan gepine hiç kimem düşünibem bilmeýär ýöne çapak çalşyp otyrlar. Olar ony destekläni üçin Onjuk Musaýewiň nemeleri-de dowamaty. Şoň üçin olara adam diýip ýüzlenýär. Olardan görüp, olar gorkandan soň bärki halkam garyp halk, o ýere mejlise, maslahata çagyrylmaýan, pagta gidip ýören, bazarlarda agzyna gum syrdyp oturan, süýt-gatyk satyp ýören, köçe süpürenler, olar hiç hili hasaba-da alynmaýar, olaryň arzuwy, arzyny, zadyny-da diňlenmeýär. Towşan bolsaň, towşan bol, ýowşan bolsaň, ýowşan bol diýip bir iteklenip goýberen adamlar, oň üçin olara siziň sürüden parhyňyz ýok diýip, olara raýat diýýär. Ine bu-da halky ezmeginiň bir uly jenaýatydyr bilse. Gurbanguly Muhammedow, Berdimuhamedow bu zatlardan akyly ýetýän bolsa eger, bu eden işlerem uly jenaýatdyr. Halkam indi näme diýer, özbeklerde bir söz bardyr, ölüm ölüm bir ölüm diýip. Şon ýaly ine bir wagt Nyýazowa atamyz, hormatly atamyz diýip enesiniň äri ýalak edip gepläp duran Toramberdiýew Owadandepede öldürdiler-ä. Jynazasynam bermediler öýüne. Ine ýene-ýeneler şoňa meňzeş atamyz diýip, pygamber diýip duranlaryň soňunyň hemmesem garaňky bolandyr. Ine ýalakylyk ýapsa-da öldi, Ýapmasa-da öldi, etmese-de öldüler-de. Indi şu ýanyndaky eňilip ýörenler beýdip ýaşandan öli diri bolup ýaşap ýörler-de, ölüpdir ruhlary, ýöne aýakda ýa gezip ýörler, içinde jany bar, diňe dem alýarlar. Şolaram soňumyz Owadandepede ölenden Watan üçin öleli diýip biraz namys etme, biraz däl, bütin namys etmesi gerek. Olar namys edip biraz diklense, halkam diklenýär. Ýolbaşçy bolmasy gerek. Bu pri nemeler, ministrler, öňünde çepek çalýan nemeleriň hemmesem garamaýak. Bir wagt aýdýada Nyýazow garamaýak halkym bar diýip, öňün öýünden nämesini al alsaňam demini çykaryp bilmeý egnini gysyp oturýa maňa degmeseň bolýa diýip. Öňinçä ministrler şu wagt garamaýak. Halka ýolbaşçy bolup biraz diklenmesi gerek. Sag boluň şu wagt aýtjaklarym şundan ybarat. Hawa, men şu ýerde söz alyp bilememmi, Umyda hanym aýtjagyňyz bolmasa. Ilki bilen şu taýda ýaňky Gurbanguly aýdady-da neme diýip, soraklary we meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk diýýärdi. Ýaňky kim prezidiumyndaky adamlar bilen. Ilki bilen-ä bular prezidium adyna öz üstüne ýükläp otyrlar-da. Aslynda prezidium bolup ýaňky MHM-şnikler alyp baryp oturanda, ýaňky ýaşululary maslahatynda zadynda nähili oturmaly, nädip gürlemeli ýa näme iş etmeli, niresinde çepek çalmaly zat. Bu zatlar ýaňky habarlar kanalymyzda-da çykdy. Ildeşlerimiz göreni bar bolsa habary bardyr onuň doly nimesinden. Ýaňky halk maslahatyny nähili alyp baryşlary, zat edilişleri. O taýda birisine telefon gelipdir, jaň gelipdir, kimligini bilmändir, boýnuna, hiç kim boýnuna almandyr, hiç zat edip bilmenem çykaryp goýberipdirler-de şo taýda. Indi bu adamlaryň üsti bilen häzir halka şunuň ýaly bir nemeler berediler-de. Ine siziň aladaňyz edil otyr, siziň gelejegiňizi biz düşünýäs gije-gündiz diýlip bir halka hem propaganda edediler hem-de köşeşdirýärler. E garaz munuň içinde gaty kän hilegärlikler bar. Bu hilegärliklere ildeşler düşünmegiňiz üçin Türkmen ogly diýip bir ildeşimiz bar. Her gezek şuny aýdaman diýip ýadymdan çykady. Şonuň super propaganda diýip bir eden gepleşigi bar, bir 22-23 minutlyk. Şony görseňiz, şo taýda e, gowy edip düşündirip geçen sag bolsun ýaşuly o ildeşimiz. E, ondan soňra indi ýaňky pampersli ýaşululary toplap, ýaňky halk maslahatynda da hamala şu şular neme halkyň arzyny, şikaýatyny, kemçiliklerini gelip şu maslahatyň içinde ady üstünde de ýaňky halk maslahaty dep halkyň bar ala neme gerek bolan nämesi kemçilik problemasymy ýene nämesi şolary gelip maslahatlaşýan edip bir görkezme görkezip geçediler-de şu halk maslahatlarynda. Pampersde otguzyp o ýaşululary. Bu häzir şu çepek çalyp duran ýaňky 150 mi näçe adam bolsa hem bularyň ýa bir halk maslahatynda oturan ýaşulularyň hiç birisiniň biz bir ýerde eden çykyşyny ýa bir telewideniýede bolsun bir haýsy meseleleri ara alyp maslahatlaşanlaryny hiç bir zadyny eşitmedikde ýa bular üçin neme ýaňky özi Ady ullakan Halk Maslahaty guramasy dide hany bir kanal açyp bu şular bir edýän işlerini ýa ara alyp maslahatlaşan ýaňky meseleleri hakda bir bir çykyş etşi eşitdikmi? Ýok eşidenimiz ýok. Altymy bäşmi bilmedim näçe sany Türkmenistan kanaly bar. Şo taýda şulara bir bir her gün diýen ýaly gepleşik etmegine-de sözem bar, mesele-de bar Türkmenistanyň içinde. Şu ýaňky hakykatdan hem halkyň aladasyny edýän bolsa şularda şu şu kanalda bir 2 sagatlyk her gün bilmedim günüň haýsy dowamynda bolsa hem bilerdiler-de. Elbetde ýok edenoklar. 30 ýyllam şunuň ýaly aldalanyp gelip otyrys köprägi bilenem. Garaz ýene-de ildeşler ýaňky ýaşulular pampersiz zat diýip näme ýaşululary esgermezlik edipsan diýip bir hili nemeler düşünjeňizler geçmesin. Elbetde ýaşululary kemsidem ýok olary. Emma o ýaşulular biziň gelejegimizi alyp oturanlarda şo taýda baryp oturyp biziň gözümize çöp atyp oturan biz siziň aladaňyzy edýäs diýen imajlary zatlary berip Haýsy biriňiz şo ýaşulularyň bir ýerde ýaňky kitap okap ýörenini ýa bir şolaryň öýünde kitaplarynyň bir şkafynda bir kitaplary barlygyny gördüňiz? Haýsy kitaplary okapdyr bu ýaşulular gelip biziň halkyň 5 millionyň aladasyny edip ýa bir şolar üçin dogry karar alar ýaly näme edipdirler-de bu ýaşulular? Bolýa ýaşulumy ýaşuly awtobusda köpçülik ýerinde ýer berýän bolsak o ýaşululara ýa bir ýoldan geçip bilmeýän bolsa elinden tutup geçirýän bolsak başga nähili bu ýaşululary sylaýalymda kemsidem ýok elbetde ýaňky garşy propagandistler ýenem ulanmasyn bir minutlyk özlerine söz söz etmek üçin hem ýaşululary kemsitdi de neme etmesinler şonuň üçin aýdyp otyryn-da. Näme diýerler? A harpyndan şermende diýerler. Şuň ýaly bir näme bar bizler. Şuň ýaly şuň ýaly adamlar bizleriň ça neslimiziň, çagalarymyzyň, bizleriň geljegimizi, geljegimizi ogurlap oturanlar, ýa neslimiziň geljegini. Öz, ýani oturýarlar zaly dolduryp, Halk maslahaty diýýär, zalda oturyp oturan ýöne hiç biriniň bir sany bolsam hiç biriniň ýani bir gramlyk peýdasy ýok şularyň. Ýani halka hiç bir peýdasy ýok. Sadece bular ine türkler aýdýar masraf diýerler, şunuň ýaly sadece masrafy bar. Ýani götüne giýen pampersem bizleriň halkyň halkyň pulundan götüne gip pampers giýip oturanlar şular şu halk maslahatyna gelip. Ýöne näme üçin bir sany bir dogry düzgün bir halka peýdaly bir maslahat berip, ýani näme üçin özleri öz ýani söz azatlygyny kullanyp şu mejlisde çykyp şu halk maslahatynda çykyp şular e, bir söz alyp bilmeýärler. Näme üçin? Men şu ýerde bir zat goşup geçeýin-de, Umide hanym dogry aýdypsyz. Indi serediň şu pamyty gaçan ýaşululardan toplap bize maslahat eden boladylar-da. Elbetde biz esgermezlik edenimiz ýok ildeşler, emma bir her bir eden edýän işiň bir nemesi ussady bolsa diýilýärmi şonuň ýaly bolsa-da. Bolýa diýseňde, biziňem halkda ýaňky şuň ýaly bir düşünje oturylan-da, ýaşuly düşünje bar-da. Ýaşuly näme diýse şony etmeli. Bu bu ýaşulular kim bilsin näme. Ýaňky mal bakmak bilen ot ormakdan, ekin ekmekden başga zatdan başy çykmaýan ýaşululardyr. Biz nirden bileli bularyň hiç bir nemesini eşidip, sesini eşidip ýöremiz ýa bulara biz bagtymyz ynanar ýaly bular kimdi? Hemme zat ýerinde bolmaly. Ine, türkleriň sözi bar laýyklyk diýip. Eger işini laýyk edip bilmeýän bolsa, näme işi bar o halk maslahatynda? Näme üçin zaly dolduryp otyr? Näme üçin şunuň ýaly edip puluň, halkyň pulundan, halkyň hasabyna ýaşap ýörýärler? Näme üçin halk, halk üçin bir sany bolsun bir peýdaly iş etmeýärler? Biziň hasabymyza ýaşap ýörýän şular. Ýöne bizleriň halkyň, çagalaryň, nesliň geljegi üçin hiç bir peýdasy ýok. Laýyksyz. Ýa işini bejerip bilmeýän adamlar otyr şu zalda. Bahar hanym size söz berin. Eliňizi galdyryp dursuňyz. Bularyň hemme edýän işi ýasama. Stadionda bir adam barmy ýa hiç hiç kimiň bir höwesi ýok. Bir neme eglenje ýere zada ýa-da baýramçylyk etmäne bir höwesi ýok. Aşgabatda köçe süpürip işlän wagtymyz bizi zo şeý göterdi. Eger-de şo ýere barmadyklar ertir işden boşdur diýip. Bizem stadiona gitdik. Stadion gowy geýnip geliň diýýär özem. Sanki bize gowy geýinmäge köýnek zat alyp beren ýaly ýa-da aýlygymyza goşant goşan ýaly edibem buýruk berýär. Işden kowulmajak bolup gitdik. Girip oturandan soň bara çykyp gaýtjakdyk. Gapyda her rýadda adam dur graždanskiý eşikde. El çarpmaly ýerinde el çarpmaly. Eme Nyýazow bardy, bardy-da stadiona. Şo ýerde ortada bir oýun oýnaýarlar. Zat edýär, paraşutdan bökdüler, garaz, esgerleri görkezdi. Şo ýerde el çarpmalymy, el çarpmaly. O beýle aşak, eliň aşagrakda bolmaly däl, höwes bilen çarpan ýaly, begenen ýaly bolup çarpmaly. Gutarýança-da bar, hiç kimi daşary çykaranak, ýeriňdenem gozganmaly däl, gözegçilik astynda. Onsoň wokzala baryp, men wokzala gitdim-de, ýaşulular maslahaty öň ýany, äý, bir üç-dört gün öňinçäm ýaşulular gelmäne başlady. Poýezdden düşen ýaşula gyzyl don geýdirip, telpek geýdirip, özleri aňyrdan gelende öz eşigi bilen gelýär. Wokzalda şony aňyrrak çekip, şony geýindirip, ozan geplemeli zatlary öwredip, soňundan beýle habarçy, žurnalist aňyrdan ýöräp gelen bolýar gaýtadan, ondan soň ony oňa söz nemeden bolýar, gapdalynda-da biri kamera görünmän oňa yşaratlap barmaklary bilen görkezip dur, şony aýt beýle diýip, öňinçä öwredýärler ony. Ine şular ýaly ýasama zat. Näme üçin şo ýerde ýaşulular maslahaty bolup otyr? Kimiň näme islegi bar? Her ýerden bar, Daşoguz, Mary, Lebap, Her haýsyny ýerinden turzup näme egsik, kem ýeriňiz bar, haýyşyňyz bar diýip soraýamy, soramaýar. Ol ýaşulular hiç zadam gürlänok o ýerde, ýöne o maňka gepläp geplemeden şarpda-şarp el çarpyşyp şeýdişip oturan zat. Halkyň hal-ýagdaýy bilen näme işi bar? El çarpmalaram gyzykly. Şunuň ýaly edip çagalar ýaly. Näme etsin, bilenaklarda, onam yşarat edýärler-de, şeýdip çarp. Bize tä stadionda edenini gördük-dä şony. Men oturan ýerimde ýadaw, güni bilenem köçe süpürýän, agşamam stadiona gitmeli, ýadaw şeý diýsem, brigad aýaly aýdypdyr, o oturana aýt diý, özem o neme, haýwan aýdýan ýaly, o oturana aýt, elini ýokary galdyryp, höwes bilen çarpsyn elini diýip şeý diýýär. Biziň höwesimiz barmy? Ony çarpar ýaly. Ýöne mejbury işden kowulmajak bolup mejbury gitdik. Hemme zat şeýle. Gowy zady belläp geçdiňiz, mejbury diýip. Men geçen bir gepleşik etdim, zähmet kodeksi diýip. Şu ýerde sizi mejbury edip Hiç kim sizi işden çykarmaga haky ýok. Eger şertnama baglaşyp girip gol çekip giren bolsaňyz işe, sizi mejbury munuň ýaly çärelere birinjiden kowmaga hiç kimiň haky ýok. Soňam mejbury işden aýyrmaga siziň hiç kimiň haky ýok. Hawa, hanymlar dogry aýtdyňyz. Indi şu ýaşululara ýene bir zat belläp geçeýin-de aýdyp geçeýin näme. Indi şu ýaşulularyň köpüsini. Märekede zatda ýa bir sadakada zatda oturanlaryny göresende jaýyň töründe oturandyrlar, öňüne hem bir ýagly palow getirip goýardylar. Emma ine şular halk maslahatyna gatnaşyp geldi. Halk maslahatyndan bir ýekeje bir gürrüň berip oturan ýeri ýa bir şunuň ýaly maslahatlar boldy diýen gürrüňler-ä eşidemiz ýok. Meselem, gördük o ýagly palow iýip oturanyny iýesin, noş bolsun. Emma ine şu häzirki Bahar hanymyň aýdyp beren zatlaryny ýa-da şo zatlara neme edilmedi, näle hiç geçilmedi, aýdyp geçmediler-de. Garaz bu ýaşulular diňe halky ýaňky basdyryp saklamak, düşünjeleri, ýalňyş düşünjeleri ýaýratmak, asyl meseleden uzaklaşdyrmak üçin ulanylýan bir adamlar-da bular. Indi o Kim bular? Sessiz, sessiz. Geçen aýtdyk-a, üç maýmyn diýip. Ene şu bular. Sessiz propagandistler bular. Dilsiz propagandistler bular. Sadece zaly dolduryp oturan, ýaňky aýtdym, näme, bizleriň halkyň hasabyna ýaşap ýören sessiz propagandistler bular. Sesini çykaryp bilmeýän propagandistler. Indi goşmak isleýäniňiz bolmasa, indi bir öz asyl temamyza geçeli. Ýaňky kanun, konstitusiýada madda, otuzynjy madda dedim. Ýöne şuňa geçmesden öň bir zady belläp geçjek. Üstünden durup geçjek, basyp basa, basa-basa. Birnäçe gezek kanunlary okan wagtym aýdyp berdim. Başga döwletleriň konstitusiýalarynda, kanunlarynda, ýa Türkiýäniň anaýasasynda her kim, her kes diýip ýazylýar dedim. Ýagny adamlar, ine bizlerde adamlar we raýatlar diýip ýazylýar. Ýöne başga kanunlarda, döwletlerde her kes, her kim diýip ýazylýar dedim. Ýöne şu ýerde ine Russiýanyň konstitusiýasyny okadym birazjygyny. Şu ýerde dykgatymy çeken zat, bularda hem ine şunuň ýaly ýazylýar eken. Ine men az biraz bir sanysyny okaýyn. Что является высшей ценностью в России, в России по Конституции? Человек, его права и свобода являются высшей ценностью. Признание, соблюдение и защита прав и свобод человека и гражданина – обязанность государства. Dikkatyňyzy çeken zat barmy şu ýerde? Swoboda çeloweka i graždanina diýdi. Ine bizlerde adamyň we raýatyň nämesi de azatlygy diýip geçýär. Hmm. Kopýa kopýasy kopýalananlygy ýa neme? Göze ilip duran Umyda hanym. Bir sanysyny okadym az ýöne yzyny okasaň köp şunuň ýaly ýaman köp graždanina i çeloweka diýip ýazylan ýeri gaty köp. Ine bizeniňki ýaly ine adamlar we raýatlar diýip ýazylan konstitusiýada maddalary. Ine bularda hem şunuň ýaly eken. Ine bu näme bolýar? Rossiýski konstitusiýany çevirip Türkmenistanyň konstitusiýasy edipdiler. Köp zatlar şuňa meňzeýär. Kopýasyny edipdiler. Näme diýen, näme diýmek bolýar? Şularyň e, ruslaryň kopýasy bilen ýazylan konstitusiýa. Şolaryň o şolaryň sömürgesindeligimiz sud edilip duranda şu taýda. Şuny şuny aýdaýyn dedim, ýagny şu dykgatymy çekdi. Bu Russiýanyň konstitusiýasyny okamandym. Okap gördüm. Kopýalanan, gaty köp kopýalanan Türkmenistanyň konstitusiýasy bilen dogry gelen kanunlary bar. Nämeleri şu ýazylan adam prawa çelowek i graždanin diýip ýazylan ýerleri köp. Ýa adamlar we raýatlar diýip. Indi şu otuzynjy madda geçeli. Şu ýanky aýdanlarymyza köp ýakyn zatlar bar şu ýerde. Şunuň üçin şuny aldyk şu otuzynjy maddany. Hukuklaryň we azatlyklaryň amala aşyrylmagy beýleki adamlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny, şeýle hem ahlak kadalaryny, kanunyň talaplaryny, jemgyýetçilik tertibini bozmaly däldir. Milli howpsuzlyga zyýan ýetirmeli däldir. A öz Umida hanym bular özleri aýdyp özleri bozup otyra bu taýda ýenem serediň. Näme diýýär hukuklaryň azatlyklarynyň diýdi. Amala aşyrylmagy diýdi beýleki adamlaryň hukuklaryny diýdi. Näme etdi? Zyýan ýetirmeli däl diýen nimeni bereddi. A sen ýaňy özüň halka raýat diýip otyrsyň. Yzyndan hem toplanan ýanyňdakilere hem adam diýip otyrsyň. Gös-göni bu taýda hawa, hormatly adamlar diýe. Başda ýaňy belläp geçişimiz ýaly adam daşdan gelen diýdiler diýdi, diýdik. Ýok bu taýda mene serediň adam diýip ýaňkylara ýaranlaryna mı diýin şoň ýalylaryna ulanyp otyr bu sözi. Diýmek bu taýda ýaňky konstitusiýada geçýär-ä näme diýer aly prezident diýdi konstitusiýanyň garanty diýdi. Bu taýda konstitusiýanyň ýykylmasyna we onuň ýaňky içindäki esgermezliklerine garant bolup otana bu öz sözi bilen aýdyp otyr adamlar diýip. Biraz indi ildeşler neme gelendir göz öňüňize ýaňky konstitusion gurluşyň ýykyklygy we ony özleri bozup yzyndan hem biz garant diýip wägirip ýörüşlerine garaz konstitusion gurluşyň ýykyklygyna indi biraz düşünip başlaýandyrňyz ildeşler. Ondan soň ýene näme diýer şeýle hem ahlak kadalaryny serediň uh ahlak kadalarymyza hem zyýan ýetirip ýörsüňizler siz. Ýa. Ondan başga jemgyýetçilik dedi näme tertibini bozmaly däldir. Jemgyýetçilik tertibini hem özüň bozupdyrsyň sen bu taýda raýat we adam diýip. Hem hak goraýjylar şuny kanun goraýjylar bozýar. Her gün her sagatda bozup otyr. Ine näçeli wideolar gelip dur ýurtuň içinden. Her gün bozýar kanun näme jemgyýetçilik tertipleri. O her gün bozulyp otyr elbetde bu taýda özi görk bozup görkezip otyr muny bu taýda serediň. Ha sen ýa konstitusiýada ýa üçünji bölüminde prezidente degişli ne maddalar bar ildeşler. Prezident elbetde goşa dyrnak içinde bizdekiler. Ee, şo taýyny okap görseňiz düşünýäňiz garant diýip geçedi. E, bu taýda hem geledi dana bozýandygyny hem garant geçiyor tan özi. Adamlar diýip hany raýat diýä bular. Ýa. Hawa. Indi şu taýda e, neme diýesim geldi Umide hanym. E, bara bu ýallakylary ýaňky e, kim Jemal Saparowamy, beýleki soň kim Onjuk Musalarmy, bular ýaňky damagyny ýyrtyp aýdym aýdyp ýörenler ýaňky näme o arkadagymyz ýene bir zadymyz diýip. E, siz şu taýda Jen, e, ilki bilen jenaýat edilip oturan işiň we şo adamyň e, terewini alyp durupsyzlarmy diýin, nähili bolady? Şonuň ýalyrak garaz şolary goldap otyrsyňyzlar-da. Sizem bu taýda halkymyzy esgermezlik edip, zat edip otyrsyňyz, şoňa goşant goşup otyrsyňyz ýaňky. Onjuk mysallar, ýalakalar, ýa aýdymçylar diýeýin. Dogry gelýändir şu oturyp pikirlenip görseler. Elbetde pikir aha. Ine şurada Halk Maslahaty ýaňy görkezdik zal oturanlary. Şurada uly harplar bilen Döwlet adam üçin dep ýazylan. Muny köp gepleşigimizde belläp geçdik. Döwlet adam üçin bolsa, onda şu ýaňky zalda oturanlar üçinmi? Bulara hormatly adamlar dep ýüzlenýän bolsaňyz, Türkmenistanyň hemme ýaşaýjylary raýat bolýan bolsa, onda zalda oturanlar adamlar bolsa, onda döwlet sadaje şu adamlar üçinmi? Başga adamlar näme? Başgalar sadece goşa dyrnak içinde ýaşaýjylar bolýarmy? Ýagny raýatlar bolýarmy? Ýene siz bärde kanuny ýene öz, öz ýazan kanunyňyz özüňiziň başyňyza bela bolup duran. Ýaňy sizem aýdyp geçdiňiz şuny belläp. Özüňiziň başyňyza bela ýazan kanunlaryňyz, özüňiz bozup otyrsyňyz şu kanunlary. Alyň ine size subuty ýaňy başynda görkezip geçdi ya wideonyň. Hormatly adamlar diýýäňiz. Näme başga halk adamlar, ýaşaýjylar näme? Goýun onda. Raýat demek goýun demek. Onda goýun başga adamlar. Ýa okaň şu islendik bir neme e, şu telewizorda häzirki jenaýatkarlary propaganda edip oturan islendik bir habary bolsun ýa bir halkyň haýryna diýen zady hemişe-de tersine pikirlenip görseň tam ýerine düşedi. Ýöne az şu otuzynjy maddanyň hem e, aýdyp geçip otyrlar şu taýda näme diýdi? Ahlaklaryna diýdi, jemgyýetçilik tertibine diýdi, milli howpsuzlyga diýdi, şulara zyýan ýetirmeli däldir diýdi. Däldir diýdi. A bu taýda özleri zyýan ýetirip otyrlar. Ýene-de subut edip otyrlar konstitusiýanyň gurluşyny ýykyp durandygyny. Şu we şoňa ýykylmagyna garant bolup oturana oturyp pikirlenip görseler. Ine şu ýerde şuny görkezmende milli howpsuzlyga zyýan ýetirmeli diýýär. Ine goşa dyrnak garaşsyzlyk, neutralitet diýýärler. Bizler ine urşa bizleriň döwletimiz urşa goşulmaly däl ýa başga döwletem bizleriň iç iç işlerine goşulmaly däl diýýärler. Ýöne näme üçin ine hazir Russiýa bilen Ukrainada savaş gidip duran? Siz näme üçin onda Russiýany goldap dursuňyz? Ine şu siziň milli howpsuzlyga zyýan ýetireniňiz bolmaýarmy? Hı? Bolmaýarmy şu? Milli howpsuzlyga zyýan ýetirýäňiz. E, milliligimiz dälmi bular? Neutralitet, garaşsyzlyk. Hawa, Umyda hanym dogry belläp geçdiňiz. Goşandam goş otyrlar. Indi biraz neme Umyda hanym serediň. Indi öňki 2020 21-däki ýaly däl eken. Däl biziň halkymyz häzir şu wagt biraz indi şeýle oýanyp, ýa konstitusiýa haklarynda hem, başga ýerlerde hem bir köpçülikleýin bolup daş-töwereginden synalýan-da. Şolar aýdyşyp öňki ýaly gorkup ýa çekinip duran ýoklar-da. Garaz diýjek bolatanym o çagalar bolýar-a çagalyk döwründe perehodnoý wozrastda bir hili korkup ony edip muny edip ýalňyş hereketler garaz şoň ýaly döwürden geçip otyrda häzir biziň halkymyz hiç kanun hak hak hukuklaryny bilmedi indi asta-asta ýuwaş-ýuwaş bu syýasat diýen zadyň içinde özleriniň ýaşy oturandygyna akyl ýetirip göz ýetirip indi garaz neme edip başladylarda biziň halkymyz öwrenşip düşünip başladylar indi göz ýetim neme edip başlady garaz diýjek bolatanym ýaňky perehodnoý wozrastyny aşyp oturanda häzir biziň halkymyz. Mejbur aşjak. Ine şu ýurtun daşyna çykanlar köp deňeşdirýärler-de çykansoň ýurtuň içi bilen ýurtuň daşyny. Öz özümizem şu zatlary ýaşap geçdik. Ýurtuň içinde wagty hiç zady görüp bilmeýärdik. Näme üçin diýende bir propagandanyň içinde ýaşapmyz-da şu waka çenli. Hemme zat asuda asman, hemme zat parahat diýýäs. Ýöne şunda hem içden içden şu zatlary Men özüm öz adymdan aýdyn görüp bilýärdim bu zatlary. Ýöne kime ýüzlenjegimi, nirä baryp baş urjagymy, kimden adalat, ýagny adalat bilýäňiz Türkmenistanda sadece ady bar, goşa dyrnak içinde adalat. Şu zatlary göz ýetirip bilenim üçin hiç kim, ýagny kimse, ýagny hiç kime öz arzymy, şikaýatymy ýetirip bilmänim üçin ine ýurtuň daşyna çykmaly boldum. Ýurtuň daşyna çykansoňam başda bir ine bu 4 ýyl mundan öňki wideolarym bar. Türkiýe bilen Türkmenistany deňeşdirip wideo çekýärdim. E, özüm hem şunuň içinde biraz bilgi alýardym, ýagny görüp bilýärdim şu wagty wideo çeken wagtym. Ine öýleri, köçeleri, nähili adamlar azat, bir söz azatlygy bar, gürläp bilýärler. Ýa hemme şu deňep deňeşdiren wagtym özüm hem öwrenýärdim şu zatlary. Soňam haýran galýardym. Ine köp ildeşlerimizem şuň ýaly ýurt daşyna çykansoň bu zatlary görüp ýurtuň içinde görüp görmäge mümkinçiligi ýok. Çünki ýaňa Bahar hanym şurada belläp geçdi, çärelerden çärelere gowýarlar işçileri hem. Şu çärelerden bizar bolup köp adamlar işleýän adamlar şu çärelerden hem bizar bolup soňam ýaňky sokraşeniýeden bir syýasatlary bar şulardan adamlar işini taşlap näme bar ýogy bolsa satyp ýurtuň daşyna gaçdy ildeşlerimiziň köpüsi. Ýa şu indi aýtjagym bärde ýurtuň içinde bu zatlary görüp bolmaýar. Ýurtuň daşyna çykansoň göz ýetirýärler ildeşlerimiz köpüsi. Indi meniň ýaly köp ildeşlerimiz bar. Ýani söz azatlygyň nämeligini, azatlygyň nämeligini görüp bilen, düşünip bilen, göz ýetirip bilen ildeşlerimiz köp. Ýo, Umyda hanym. Kyn. Neme, häzir öňki wideolarym çekişim zat deňeşdiretdim diýdiňiz-de, neme ýadyma düşdi. Özümem şonuň ýaly etdim-de. Başda kommentariýa ýazyp, soň gorkup, çekinip, ertesi gün udalit edip ýaňky serediň, öwredilen ýaňky podsoznaniýamyza goýlan gorky bilen zat edipdiris-de. Aslynda oturyp düşünip, göz ýetirip, akyl ýetireniňden soň. Bu zatlara näle bir gülkünç hem özüň bir hili bir ýaňky gorkup gezeniňe özüňden özüň gaharyň geledi-de öz-özüňe. Şu zatdan hem gorkýan ekenim diýip bir hili hem haýran hem galasan-da. Şu zatlar üçin hem bir söz aýtmyn oturyp dymyp oturýan ekenik diýip bir hili bir her hili düşünjeler geçer. Sözi ýerli ýerine goýup aýtmagam bir hili-de. Garaz muňa nähili bir mysal getirsem, ene häzir meselem biz çaga wagtymyz wafli moda boldy ýadyňyzda bolsa Umyda hanym. Soň ýaňky wafli taza çykan uý bu bananlysy çykypdyr, bu kiwilisi çykypdyr ýene bir zady diýip. Indi häzir serediň meni şo zatlar doglan wagtyndaky doglan wagtynda bar bolan nesiller bolsa bular üçin hiç bir enaýy zat dälde. Biz şo wagty şuny bir neme roskoş ýaly bir hili bir görüpdirisde şo zatlary. Hatda bir neme hem ýadyma düşdi hazir. Birisi bir kiwi alyp munuň hiç nämedigini tanamydy-da. Soň ýaňky kiwini daşy bilen iýipdir-de. Serediň. Soň ýaňkyny taşla gidipdir. Häzir ildeşlerimiz hem ýani şu häzir konstitusiýa şu çykyşlary gören wagty äý diýip geçip gidip otyrlar-da. Men ýaňky kiwini şo mysala getirip otyryn. Äý bu iýilýär zat däl eken diýip taşla gitdi. Aslynda soň daşyny soýup iýmelisine akyl ýetenden soň düşündi-de onuň nämedigini. Häzir ildeşlerimiz hem şonuň ýaly bir döwürde bolan üçin düşünmesi, zat etmesi biraz gyýyrak geledi elbetde. As ýawaş-ýawaş düşünip gidediler. Indi bu taýda şu zatlara düşünýän ildeşlerimiz bar. Şular gidip düşünmediklerine ýa ýakynlaryna şu zatlary gürrüň berip şolara düşündirmeye özüňizi borçly hasaplaň ildeşler. Şuny haýyş diýip kabul ediň bilmedim. Özüňize borç diýip kabul ediň. Emma şu dogrusydyr. Hemme kim Türkmenistanyň içinde 100% halkymyz 100% konstitusiýa, hak, hukuk bu zatlary bilmelidir. Şuny goşaýyn dedim Munda hanym. Hazir bizleriň halk köpüsi evren geçirip oturan. Içerdeki bolup duran zat bilen daşara çykan soň bolup duran zaty näme edip bilenleri ýok. Nähili evren geçiren wagty bir näme bolýar ýa köne zatdan taza nämeye geçýäň, ine şunuň ýaly bolup oturan az bizler halkyň arasynda. Bahar hanym barmy goşjak zadyňyz şunuň üçin şu aýdylan zatlara bolmasa hem bir nämeni belläp geçjek-dä bir aýtjak zadym bar. Ha, siz belläp geçiň. Men diýjek bolýanym bir mun. Şu sen mejbury dälsiň diýdiň, ýa şoňa men şuň üstüni demek ýadyma düşdi-de. Köçe süpürýänleriň hemmesem dokumentalny däldir işläp ýöreni. Aşgabadyň öz halky dokumentalny işleýändirler. Ýene ine başga ýerden barýandyrlar, Mary, Daşoguz ýa Lebap. Olar şo ýerde jaýy nädip aldyň diýip elinden almaz ýaly. Ine uly işgärler neme diýendirler. Jaý alýandyrlar, şony aýalynyň üstüne edýändirler. Sebäbi aýaly köçe süpürýä diýen ady durýar o ýerde. Köçe süpürýä diýen ady durýar, oň ýerine men işleýän. Mesela ýene biri işleýär. Käwagtam barlaga gelen bolýarlar. Onsoň adyňy aýt diýýär. Barlagçy o bir hili çaga bilen oýun oýnan ýaly aýdýan gepem bar-a, uly adama meňzemeýär. Adyňy, familiýaň diýýär. Ondan soň şo kimiň ýerine işleýän bolsa şoň adyny, familiýaňy işleýän. Ha bolupdyr, geçip gidýär. Ine şolar ýaly hereketi bar. Şonuň üçinem işden git diýse sen hiç hili nemäň ýok, eliňde tutarygyň ýok. Kanun diýen zada basyp geçip otyrlar özleri-de. Indem bir neme çykartdyrlar. Işe giren wagtyň arzaňy alýar, işe girdim diýip. Çykyş arzaňy arzaňam alýar. Olar ýaly kanun barmy? Konstitusiýada barmy şo? Ýokdur. Ýok. Ene şolaram edip otyr. Kanuny özleri bozup şurada çykyş size e, sebäp bolmaly. Sizde işden işden sizi çykartmak üçin sebäp bolmaly. Bir sebäp bolan wagty çykaryp bilerler. Çykaran ýagdaýynda size tazminat tazminat tölemeli. Hmm. Iş tapynça iş tapynça size şu pul tölep durmaly. Özem iş iş bilen üpjün etmeli. Iş üpjün eden soň hem ta şu işe girip e, iş tapylynça size şu şunuň aýlygyňyzy aýlygyny berip durmaly size şu adam. İşten çykaran. Olar hemmesem kagyz ýüzünde galyp özleri konstitusiýany bozup oturanlary. Kanun bozulyp duran. Zaten kanun e, bozulyp duran değil, kanun yok düýbünden. Konstitusion gurluşyny düýbünden ýykdylar, ýykylan. Indi şu ýerde e, geçen söhbet ildeşimiz bilen e, Halmyrat aganyň gepleşini, e, bazar günki soraklar jogapyndaky gepleşinde Nurjan Üzer diýen e, ildeşimiz kommentariýalarda ýazan zatlar hakynda e, bir gepleşi näme etdiler-de şu gepleşigiň arasynda aýdyp geçdiler. Ine şu ýerde de e, ýaş nesli de mankurtlaşdyrýaňyz diýe şu özüňiz geple gepledip de ine şu ýerde ekrana çykyp oturanlary diýe mankurtlaşdyrýaňyz diýe. Bizler ýurtuň içinde zaten mankurtdyk. Bizler bilimsiz goýdular. Kanunlarymyzy, haklarymyzy bilmeýäs. Ýurtuň içinde hemmemiz mankurtdyk. E, ýurtuň daşyna çykan soň birazjyk gözümiz açylyp görüp başladyk bulary. Onda näme bu? Ýanyňyzdakileri mankurtlaşdyrýaňyz däl, halkyň hemmesi mankurt dep aýtmaly sen. Nurjan Uzer. Näme üçin dände? Goşa dyrnak içinde. Bizleri hökümet halky ene şuň ýaly edip mankurtlaşdyrdy. Bu bilerek edilen zat bu. Soňam ýaş nesli mankurtlaşdyrýaňyz diýä. Indi bizler hazir şu mankurt bolsak, näme sesimizi çykarman oturmalymy? Ýani bizler şuny çykyp geplemeli däl, gürrüň gürrüň geçirmeli dälmi şu zatlary? Bize geçirmeýän bolsa gürrüňi, bize şu zatlary aýdyp bermejek bolsa, kim aýdyp berjek? Hany, ýuristler bar, kanun çykaryjylar, kanun goraýjylar näme üçin çykyp çykyp aýdyp bermeýärler? Bizler geçen aýtdyk gepleşigimizde. Bizleriň boýnumyza galdy. Bizlere bizler borçly şulary aýtmaga dedik. Näme üçin diýende halka düşündirjek, şu zatlary aýdyp berjek adam ýok. Näme indi bizler şu zatlary aýdanymyz üçin bize mankurtmy bolduk? Hı? Seniň özüň kim? Bilimsiz diýýäň. Bilimi bilimsiz ýaşlary ýanyňa toplap diýe mankurtlaşdyryp otyrsyň diýe. Seniň özüň näçeli bilimiň bar? E bilimiň bolsa hany onda bizleriňki ýaly edip çykyp gürrüňdeşlik geç, bir göreli. Kanunlar hakynda. Hawa Umide hanym dogry bellediňiz. Bular şu mankurtlaşdyrýaň diýip tersine mankurtlukdan çykarma diýişleri-de olaryň. Olaryň niýeti hem şu. Ine men meselemde neme bolmasyn ýene özüni övgülediň demesin ildeşlerimiz. Bir iki ýyl mundan öň şu Türkmenistan içinde tanyş bilişler bilen gürrüň eden wagtym soňra ondan soň men şu çykyş edip başlaýanymdan soňra Bir gezek habarlaşdym-da, sen ýalňyş ýolda zat, bu zatlara goşulmaly däl zat diýdiler. Şu günem habaryny eşitdim-de, nemesi, neme diýip. Şol ýaňky meniň edýän hereketimi ýalňyş ýere, ýalňyş düşünjeye getirip, özi bu günem bolsa, ýaňky aýalyny Türkiýä işlemeye goýara, serediň. Bu taýda ýene ildeşler neme etmeň, meň diýjek ullatranym, şol maňa ýalňyş diýip, özüniň edýän ýalňyşlyklaryna serediň, durmuşy ýalňyşlyklar hiç haçan düzet, düzetip bolmady muny sepsim gyn bir zat. Ony hem özi däl, bütün maşgalasy bilen ýaňky çykaryp ugradypdyrlar-da. Şolaryň arasynda birisi arçyn eken-de, arçynmy bir zatlar bolup işleýän eken. Ýaňky diýdi, gözüni sykyp agly otyr diýdi-de. Şo palança garyndaş diýýär. Indi serediň, ýaňky arçynlyk de işleýän adamyň özi şu sistemany gorap gelen ýokmy? Indem bolsa garyndaşlary ýurt daşyna giden wagty gözüni sykyp aglaýarmyş. Ene kanunsyzlyk nireye getirdi ildeşler. Biz şonuň üçin konstitusiýa hakynda gürrüň edýäris, zat edýäs. Bir konstitusion düşünjämiz emele gelmesi üçin hak hukugymyzy hemme kim öwrenmeli. Şunuň ýaly bir altyapysy bolmasy üçin bir gepleşikleri alyp baryp otyrys-da. Elbetde mundan netije çykarandyryňyz ildeşler. Çykarmaly netijemiz hem häzirki jenaýatkär topary aýyryp Bular häkimiýeti gurujy mejlise tabşyrmalydygyna, Türkmenistanda täze döwlet sistemasyny gurup, täzeden konstitusiýa ýazylyp, bu zatlar hemmesi adalatly ýerine oturtylmalydyr. Bolmasa ene şunuň ýaly ýalňyş diýip, her gün birisini çykaryp ugradyp goýrawermeli-de ýurt daşyna. Ondan soňam hä ýene bir zat diýipdir-de ýaňky. Öňe ikisi gitdi çagalarymyň diýipdir. Indi üç, e, o ikisi gitdi, indi gelen ýok o ikisi. Indi üçünjisi hem gidip otyr, bu hem gelmez diýip aglaýarmyş serediň bolýan zatlara. Indi kanunsyzlyk, hukuksyzlyk, konstitusiýa işlemese ene şuň ýaly bolady. Bu haçana çenli hem dymyp oturmaly soň. Muny muny gürrüň edýär, dile getirenler hem bolsa ýalňyş ýolda diýip e, zat edýäňizler-de garaz. Hawa şuny goşayyn dedim Umide hanym. 4 ýyldan bäri alyp oturan e, bilimlerimizi, ine şu bilgiler, e, düşünjeler, başga ine mesela institut, institut bolsun, uniwersitet bolsun, fakultetler bolsun da şu ýerden berilmedi. Beril, berilýän bolsa şu bilimler çyksynladan gürleşsinler. Bizler ine e, reform geçirmeli dep ýaşulular aýdýar. Bizler hem şu zatlary ekrana çykyp aýdyp berýäs. Bilim sistemasyny, bilime reform geçirmeli düýbünden, e, ýer toprak halka berilmeli, kanunlar düýbünden ýok işlemeýä, e, kanun e, näme, kanunlary düýbünden nämesi bolan dedik, agdarlyşyk. Kanunlar bozuldy dedik. Şu zatlary aýdan, ýani aýdan adam bankrutmy bolýar? Mankurt, mankurtlaşdyrýan diýýär. Bir munt söz alybilerinmi? Tuğçe Hanım biz şu Türkmenistanyň içinde wagtymyz mankurt bolmajak bolup talaşýardyk-da. E, hakymyzy talap etjek. Menä hiç bir zamanam pes etmedim. Köneürgençde wagtym maňa diýdi, her zaman seň diliňden başyň bela girer. Birki ýerden işdenem çykaryldym men, biziň başymyzy bela sokýaň diýip. Aşgabada işe gitjek diýenimde, e, iş ýerimdäkiler e, şo ýerde toplandylar, maňa tabşyryk berdiler. Aşgabat Köneürgenç ýaly däldir. O ýerde bir diliňi sakla, walla seni owadan depede ýok ederler diýip. Men hiç bir zaman pes etmedim. Soňam Türkiýä geldim. Häzir aýdýarmyşyn, Bahar türke gitdi, hälem akyllanmady. Hälem gepleýär diýip. Indem täze Türkmenistan diýip goşuldym, men bilmeýän zatlarymy öwrendim. Konstitusiýa sen hakyňy talap etmeli, hakymyzy talap etmelidigini bilýärdim-de, ýöne nähili talap etmeli? Nähili kanun bar? O zatlary bilmeýärdim men. Men şu wagt şony öwrendim. Gözüm açyldy, mankurtlukdan çykdyk, çykdym. Öň doly mankurt bolmasamam, ýarym mankurtdym. E, çagalarym bilen gepleşende, her gepleşende şulary aýdýan, agtygym 12 ýaşynda agtygym bar, oňa-da oturt ýanyňda, diňlesin diýen-de, konstitusiýa neme dämi, ony diňe e, nemäňki diýe, Berdimuhamedowyňky diýe, ony diýip biz näme ullanýasmy diýip soraýar. Gyzym soraýar, indi agtygymy diýmäýin-ä, ýok diýdim, o konstitusiýa, kanun halkyňky, halk şondan peýdalanmaly. Haýsy ýerde seni polisiýa tutup saklan wagtynda sen o kanuny hökman şondan sora, saňa gepläbem bilmez diýdi. Bir gezeg-ä gepledim-de diýýär, bu kanunyň haýsy ýerinde bar şu diýende diýýär, hapa gürrüňler aýtdy, o Sapar aga-da bir aýdyp berdi. Plan ede, plan etip goýdum seň kanunyňy diýipdir-de. Ýene. Men şu wagt çagalarymam indi meň bilen habarlaşyp başlandan soň göz ýetirip başlady. Ýöne ýöremeýär diýýär, ullanmaýarlar kanuny, hemmesini özüne peýdasyna neme edip ullanýarlar diýýär. Ýene-de öwreniň diýen, ullansyn, ullanmasyn siz şony öwreniň diýen. O Nurjan diýen aýala indi Nurjan hanym diýjekdim-de diýmäýin. Ýa hanymlygy e, neme etmeýäň, e, dogry gelmeýär saňa hak etmeýäň diýýär-dä türklerde. Şon ýaly sen hanymlygy hak etmeýäň, aýal diýeýin saňa. Nurjan diýen aýala-da aýdýan, mankurtlukdan öňinçe özi çyksyn. Ondan soň çagalaryny, töwerek daşyndakyleri çykarsyn. Mankurdyň kimdigini bilmän ýören eken o. Aýna bir seretsin men kimim diýip. Sag boluň. Ine şu ýerde şuň aýdyşlarymyzda kanun düýbünden konstitusion gurluş ýykylan şu zatlary aýdanymyz üçin mankurt bolupdyrys. Bolup, ýagny göz bulara görnüpdiris. Goşmak isleýän zadyňyz bolmasa söz şu ýerde tamamlaly. Meni hem çagyryp başladylar işe gitmeli. Şu ýerde tamamlaly unda ildeşler. Wagtymyzam boldy. Bolýa bolýa. Umide hanym sag boluň çagyraňyz üçin Bahar hanym sag boluň ildeşler sag boluň. Sizem sag boluň. Köp köp sag boluň. Sag boluň ildeşler ýene bir görüşinçe. Thank you.